Men bar futbol diýen zady. Şey edýän işim hemmesinden beter söýýän. Ha. Ana şu wagt futbola geldim. Arasy 6 aý oýnamadym. Şu adam esasy maksadym formadan forma däl. Şony bilmek üçin. Haýsy stadion? Конечно, LS. Şu kim? Gol! Belly gol! Bellingham! É ele! Iluminado! Messi 8. top üçin. Daway. Uly il seret dur, bolýasy. Näçede näçe açylmyş ya? İrde näçe açylmış? Aýtda indi bir zat. Futbol oýnap bolýar başga. Bumper bol. 7 gün işledemi? Hepden her gün dynç günsüz. Irden saat 8-den akşam saat 23.00 çenli şu stadion siziň hyzmatyňyzda. Geliň, awa. Komandamda men adam ýetenok zat diýseňiz mesele ýok. Özlerinde adjemci komanda bar. 2 saat öňünçä jaň etseňiz sredno oýnaýar. Eger gowy oýnaýan komandaňyz barmy diýseň, o wariantam bar. Oýnap bilmeýän oglanlar barmy diýseň, onda maňa garaşma bolýar. Brat, salgysam Şewçenko köçäň ugrunda Wedenhaň içinde. Ine, parawozik bardyr şu ýerde, poýez. Bu-da topy alýaňyz-a, bir sagat galýarmy, warataňyz ýok, içinde berilýär. Şu oglan 7.24 şu taýda oturýar. Gitme. Bratişka, al menden saňa bir ýadygärlik gol jaş ataýyn-da. Soň aýdarsyň bir ýerde. Смотреть футбол. Да, они будут сегодня очень громко петь, они будут громко... Действительно, Лукас Васкес бьет и Буфон выручает. Но Джорджо Келлини, они уже 857 матчей! Какой! Я сейчас закончу! Dostlarym bilen gelende ýene gyzlar oglanlar bolup oýnamana bamper bol diýilýär bul oýna. Şu girýän eý gaty gyzykly bol. Bananaý. 50 ýaşynda-da 5 ýaşly oglan çykýan bolmaýar. Seret aýtdy. Ana seret. Ne gözel gyzlar. Niye sokmalı? Dogry. Sok diýen ony. Siz men sokmasyň diýen. Boldy. Hezilmi? Ýagşy köp. Hezilmi? Dur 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 maňa değil maňa bilim agarýar. Ýagşy köpler. He beýtme. Näme boldy dost? Hayır. Ejizi gözleýäňmi? Ejizi gözleýäňmi? Bir gök dämi? Gök bilen agyr uruşmalymy? Hawa, usta boýunça şeýle. Gök bilen agyr uruşmalymy? Ýagşy seň oýnuň dämi bu? Seň oýnuň. Ýykylmak kyn däl, galmak kyn o. Bar zatlar etde galeý Durma bol galeý Bol senem galeý Adam ol oýnamasyn. Seret hana senden başga Hemme gally galeý Durma bol galeý Bol senem galeý Seret hana senden başga Hemme gally Gaç ýagşy gaç. Gal öwrendiňmi ýagşy gal. Ýekeleýärler maýda. Iň kyn reklama almak şu alan reklamalaryň içine. Bundan aýda. Näme boldy so? E, gulluga it gerek ýaly boldumy? Ana, aý. Eh. Gaty kyn ekeni. Näçe kilo aýyryp bolýar şunda? Şu diýenler gulluga baranda başda ylgadýarlar-a. Kile däl, o özüňe maýjak. Gaty üýtgeşik oýun eken. Hadi şu ýoly utulyk ýöne. Kofesi sana. Eee, belki şeýle PlayStation oýunjak bolar. Bäbe PlayStation oýnap bolýar. Nädip hasap ýöredýär diýen kamera bar. Näçe içseň iç. Ha. Dur. Sag boluň. LS. Stadion siziň hyzmatyňyzda.